Sonra Türkmen-Fransuz ykdysady forumy öz işine başlady. Medef International Halkara Assosiasiýasynyň ýol başçy forum açyp, gahrman arkadagymdy mehrini berekledi. Hemde Fransiýa taparynyň çäklerini bugünkü foruma gatnaşmagy wagt tapanlyk üçin hoşallyk bildirdi. Şeýle hem ol bugünkü forumyň oňa gatnaşýan fransuz kompaniýalar üçin taryhy pursatdygyny hemde iki tarapdan gatnaşyklary ösürmekde ýene-de bir mühim ädim boljakdygyny belläp, forumyň giň wekilçilikli düzüminiň Türkmenistanyň özüne çekijiligini görkezýänini aýtdy. Şonuň ýaly amatly maýy goýum ýagdaýy hemde iş alyp barmak üçin ähli şertler döredilen ýurtda işlemegiň fransuz işgörler üçin uly buýsançlygyny belledi. Sonra Medef International Halkara Assosiasiýasynyň ýol başçy Philippe Gautier hormat bilen gahrman arkadagymda söz berdi. Gahrman arkadagymda çykyşynyň başynda ykdysady foruma gatnaşyklary bereklep, bugünkü çäräniň geçirilýänine üren şatdygyny aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri çykyşyna ýetatan 3 ugry üns berilejekdigini, hususan geosiýasy ýagdaýyň, geoiqtisady ýagdaýyň, birlikdäki işleri utgaşdyrmak meselelerini olaryň hataryndadygyny aýtdy. Bellençiýäli Türkmenistan garaşsyz hem kemişilik bir tarap ýurtdur. Şöyle dünýä ýurtlaryny gollamagyna Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy 3-nji gezek Türkmenistanyň bir taraplygy hakynda kararnamany kabul etdi. Diňe sebitde däl, dünýäde 3-nji gezek ikrar edilmek biziň ýurdumyz üçin üren gowunurjy wakadyr. Döwletimizde bir hukuk ýagdaýyna esaslanyp, diň hukuklyk, birlik bire hormat goýmak ýörelgeleri esasyna giň halkara hyzmatdaşlyk we açyk gaplar syýasatyny alyp barýar diýip gahrman arkadagymyz belledi. Şeýle Türkmenistan goşa toý-toýlýar. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyl halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan edildi. Dünýä ýurtlary şol sany Fransiýa hem bir başlangyjy gollady diýip gahrman arkadagymda aýtdy we şonuň bilen baglanykda şu ýylyň 12-nji dekabryna Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygy hemde halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly münasibetli ýurdumyzda halkara derejesinde geçiriljek çäreleri foruma gatnaşyklaryň ähletini çagyrdy. Geosiýasy ýagdaý barada aýdylanyna Türkmenistan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hatarına girýär. Kazakistan, Özbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, bulardan başga da İran we Awganistan biziň sebitdäki goňşularymyz bolup durýar. Türkmenistan goňşy ýurtlar bilen asarlaryň dowamly kemale gelen dost doganlygyň ygtybarly we berk binýadyna esaslanýan diýermize görä, asarlaryň dowamyny dost doganlyk gatnaşyklaryny saklap gelýär diýip gahrman arkadagymyz belledi. Gahrman arkadagymyz häzirki wagtda Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky haritdalanşygy oňun ösşe edigini aýdyp, fransuz kompaniýalarynyň Iranyň gurup beren tenagat toplamlarynyň önemleriniň Türkmenistanyny da ulanýanyny, bize ulaglaryny şolara mysal hökümine görkezdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan, Awganistan we Tebitiň beýleki ýurtlary bilen dost doganlyk, diňaňralyk hemde diň hukukly gatnaşyklary saklap gelýärdigini aýtdy. Şoňdan baglanykda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy ýurdumyzyň oňun beýtaraplyk syýasatyny mundan meýlekde dowam etjekdigini belledi. Şonuň bilen bir hatarda ýa-ni ýakynda Özbekistanyň Daşkent şäherine geçirilen Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa formatyndaky duşuň ähmeti bellenildi. Bir forumyň çäklerini bir näçe duşlar geçirildi. Olaryň dowamynda Türkmenistan Ýewropa ýurtlary bilen alyp barýan işler babatda bir näçe alalyşlary geldi diýip gahrman arkadagymda aýtdy. Gahrman arkadagymyz bütün dünýä pul gaznasynyň netijeleri boýunça Türkmenistanyň ykdysat tarapdan üsýän ýurtlaryň hataryna girýänini belledi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda mundan meýlekde amatly maýy goýum ýagdaýlarynyň dürediljektigi bellenildi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanda kady kanun ýuridik tarapyndan maýy goýjylary da ýa-da işgörleri de hemme tarapdan şu ýyl halkara derejede kadrlara alyp gelýän sanly özgertmeleriň durmuşa geçirilýänini belledi. Muňa mysal sanardan känler. Mundan başga da esasy maýy goýan ýurtlaryň gönükdirmesine istege görä şertler döredýär. Gahrman arkadagymyň belleşýäli newit we gaz ugurlarynyň ýagdaýyna, gaz kimya we owagyjyk toplamyna, gurulşyk meselesinde umumyň Türkmenistanda şu günne iki tane uly döwlet maksatnamasy bar. 2030-njy ýyla çenli ýurdumyzy tenagat taýdan ösürmäge gönükdirilen, 2052-nji ýyla çenli döwlet hemde milli maksatnamalar, taslamalar amal aşyrlar. Şoň bilen baglykda gahrman arkadagymyz maýy goýmak isleýän işgür taraplar üçin Türkmenistanyň hem işe açykdygyny aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri Fransiýanyň ady belli kompaniýalarynyň garaşsyzlyk ýyllarynyň dowamyna ýençe wagtdan bäri iş alyp barýanyny belledi. Olaryň hatarına Sifal, Buick, Vinci, Schneider Electric ýaly we beýleki kompaniýalar şu günne ýurdumyzda işläp gelýärler.
Şoň bilen bir gatarda gahryman arkadagymyz birlikde ýerine getirilen taslamalaryň bar bolan netijeleriniň geljegi anam bilen garamaga mümkinçilik berýänini belläp, Türkmenistanyň fransuz işgörlerini maýy goýumlaryny goýmak hemde ýödary beýiklikle hyzmatdaşlyk etmek üçin ähli şertleri teklip etmäge taýýardygyny beýan etdi. Şunun bilen baglanykda gahryman arkadagymyz 5 ury ilertirýän wezipeleriň hataryny görkezdi hemde bular boýunça anyk teklipleri öňe sürdi. Olaryň atarına ilkinji nowatda fransuz önümlerini we hyzmatlaryny Türkmenistanyň bazaryna mundan meýlekde ilerletmäge, Hyzmatanyna neft gaz pudugy, hemra aragatlyk tehnologiýalary, ulug kadastr, suw serişdeleri, kimya senagaty, derman serişdeleri we beýlik urlarda hyzmatdaşlyk. İkinciden, Türkmenistan şäherleri ösürmek, metan dıngınlaryna monitoring, geologiýa gözlegi barlyk işleri, neft gaz enjamlary bilen üçin etmek, ýaşyl we vodorod energetikasy ulgamlaryna öňde fransuz tejribesini çekmek meselesi var. Şoň bilen barlykda gahryman arkadagymyz we meseleleriň energetika babatda hyzmatdaşyk boýunça türkmen-fransuz iş toparynyň gün tertibine goşulyp biljekdigini aýdyp, we toparyň nowatdaky mejlisini şu ýyl geçirmek teklip etdi. Şeýlegem gahryman arkadagymyz 2024-nji ýylda Parisde geçirilen energetika forumy ýaly halkara çärelerini geçirmegiň tejribesini dowam etmegi maksady laýyk gataplaýanyny aýtdy. Üçüncüden, Fransiýanyň kiçik we orta kärhanalaryny Türkmenistanda işgörlük alyp barmaga çekmek mümkinçiligini öwrenmek. Dördüncüden, Fransiýanyň fiýagatçyk budugyny dünýäde öňdebarjy orunlary eýilýändigini we Türkmenistanyň uly fiýagatçyk mümkinçilikleriniň bardygyny gözeňde tutup, bir geljegi uly bolan orda hyzmatdaşlygy ýola goýmak. 5-nji bir 5 orun ählidi boýunça öz hünärmenlerimizi taýýarlamakda işin hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirilýänini beýan etdi. Gahryman arkadagymyz sözünde dowam edip, bu teklipleri iş ýüzünde ara-arap maslahatlaşmaga Türkmenistanyň taýýardygyny hemde şunun bilen baglykda Türkmenistanyň iş ýurtlarynyň bir forumy çağırylmagy bilen bu babatdaky gepleşikleriň dowam edip bilinjekdigini aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyz ykdysady ýödary hyzmatdaşlyk strategiýasyny ulgamlaýyn meýilnamelaşdyrmak üçin Türkmenistanyna ähli şertleriň bardygyna anam bildirip, şu duşçugy Guranlyklar üçin Fransiýaly işgörleri ýene de bir gedek minnetdarlyk bildirdi we oňa gatnaşçylara netijeli hyzmatdaşlyk etmegi arzu etdi. Medef International Halkara Assosiasiýasynyň ýol başçysy çoňur manyly çykyş üçin gahryman arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Onun birleşýäli gahryman arkadagymyzyň foruma gatnaşyp, Türkmenistanyň bar bolan ykdysady we maýy oýun mümkinçilikleri ilertirýän hyzmatdaşlyk orlar barada hut özüniň çykyş etmegi fransuz kompaniýalarynyň geljegi türkmen bazary bilen hassa içkin gyzyklanmalaryna iterýär. Munyň özi dürli urlarda ýödary beýiklikli hyzmatdaşlyk ösürmek üçin amatly mümkinçilikdir. Şeýlegem fransuz kompaniýalaryna bildirilýän ýokary anam we ýurtdy işlemäge döredilýän amatly şertler üçin gahryman arkadagymda hoşallyk bildirildi. Soňra foruma gatnaşan fransuz işgörleri çykyş edip, daşary ýurt kompaniýalary üçin Türkmenistanda bar bolan ägir türlü ykdysady mümkinçilikler, geljegi maýy goýum tassamalary bilen ýakynyn tanışmagy giň mümkinçilikler döreden büýük çäräniň gurulanyny üçin türkmen tarapyna çäksiz hoşallyklaryny beýan etdiler. Olaryň birleşýäli foruma türkmen halkynyň milli lideriniň gatnaşmagy we çoň manyly çykyşy onuň ähmetini has artdyrýar. Munyň özi fransuz kompaniýalarynyň ýokary derejeli türkmen wekileti bilen geljegi birlikdäki tassamalary ara-arap maslahatlaşmak üçin amatly mümkinçilik bolup durýar. Çykyş eden fransuz işgörleri ykdysadyty diversifikasyalashdyrmak strategiýasyny durmuşa geçirýän Türkmenistanyň iň gowy dünýä tejribesini we öňde barjy tehnologiýalary işin çekmek arkaly netijeli dialoga açykdygyny bellädiler. Türkmenistanyň döredilen amatly maýy goýum şertleri we işgörlük alyp barmagyň amatly guramaçyk hukuk ýagdaýy geljegi türkmen bazaryna işlemäge fransuz kompaniýalaryna uly gyzyklanmalar döredýär. Ýalňyz energetika pudugy hyzmatdaşlygyň geljegi urlarynyň biridir. Fransuz işgörleriniň birleşýäli ägir türlü neft gaz serişlerine baý Türkmenistan uglevodorod serişlerini gazap almakda, gaýtadan işlemekde ýokary tehnologiýalary ornaşdyrmaga ün sermek bilen bir hatarda energiýanyň gaýtadan dikeldirýän çeşmelerini netijeli ulanmakda da daşary ýurt kompaniýalaryny hyzmatdaşlyga ähmet berýär. Şoň bilen baglykda Hyzmatanyna gün we ýyl energiýalaryny netijeli peýdalanmak babatda ýödary hyzmatdaşlyk etmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Owagyjylygy, aragatnaşyk we kommunikasiýalar, gaýtadan işleýän we himmet senagaty, öňde barjy tehnologiýalar, guruluşyk, saglyk goraş, ekologiýa, hyzmatdaşyň wajyp urlarynyň hataryny görkezildi.
Fransiýanyň işigur toparlarynyň Türkmenistanyna milli ykdysadyň innowasion ösüşini üpçün etmäge we tutuş türkmen halkynyň awadançylygyny ýokarlandyrmaga gönükdirilen infrastruktura taslamalaryny durmuşa geçirmäge gatnaşmaklygy uly gyzyklanma bildirýänlikleri aýratyn bellenildi.